Bollu Murat tayin. Näme diýär? Bollanlar. Başagyr. Bollu baryan. Aha. Gogo nerdesin? Gonç. Ya bu yine o Gonç. ona jumana deýin, bir gede taklan çykmak, ma jumana Ya diýen. diýen senden kaçok bolon arkyn gel bari gel. Bollu başlaýar. Taklan çyşyp çykýardym da her gede. Başdan biraz gijada galyk bar, başladyk şuat, o nedir başajak bolup dur. Hiç il nemetmen, o aýplaşmaň, ötünç storyat. O emme mihmalla näle geldiminne? Gelenler menkiler aýy. Näme ştotu azyp Ya, Taylar ne yapıyor? Ba. space var mı? Spesek? Bollu mu? Şular tek. Yo, bular o. Baba, pipete var. Mana tu? Dadam ne berdi de bolmany. Spesek adamın spesek diyen mi? Ova. Ana. Şu kimin spesek şu? Mih malum da. Sen mi ihmallanmış ula? Ama 30 yetenok. 30 yetenok 29 tane. Sen özün mihmanın özü 30 tane mihman çağırayan nerede vurdun? Annem ne de mih saat dedim ya ayet verdim da tanışma. Bir tanıyan mısın şunu? Türkiye sağı. Türkiye sağı kim şu kim? Türkiye sağı ol bu gidem Uzkarxana orunmasar o. Orunmasarı? Awo. Uzkarxanası var mı? Awo. Peyda diýen wata bolýar. Şu yeri soňa koydum da. Şu Murat'ın yani. Awo şu. Ya Murat oturup bilmem oradan şuna bir... Yok, gel oturup bilmem onu men hep ayıcıksın bir o giden edaran olmasar no. Ay böyle. Var. Böyle onu nemetmek gerek ya. Gerek ha. Ama Türk sağı dedin mi? Türk sağı. Türk sağın yer şu böyle. Ne dedin? Böyle. Böyle mi? Ama yönü var on yang mara olmasardan ayırdılar ha. Ya, arada ayırdılar yani. Ne? Telefon numarı badem şu. Onu yazılıştayım darlı batır. Alo, selamun aleyküm. Türk sağı mı? Ne mi? Türk sağı. Gülkü dükkan bun bolyan ne alır ağam sen? Brada çık iyi de tişörtü kava. 2026 yıla. Bolyan ne alır ağam ava? Yok bun bir yerde hiç yılı. Hiç tat bolonu. O borga gitti. Chicago'da. Gelmek gerek gelir. Böyle sağ ol. Yok. Ne çıpet onu evet belirttin kaçtım o. Yo ettim bollu ne mi bu ormatırlıktan ayrılması ne bollu da ne mi gerek olur? Ormaslardan ayırdılar başlık ettiler ha. Alala. Ne eyledim sen ne için aydın be ya son önünden? Ay bayağı ettim. Açın aýtdyk da. Sen iyi işte aydın bak para yesin çastını seni. Var guncak var yesin ças bollu yok bollu oturdum bollu. Tamam biz başlayalım var yerine tamam.
Major Jazz Band gruppa Nenengel Şarpmaşar. Dirijori Elin Niyaza. Tuğleme başa gırak boldy, men özümem tuğleme habarym ýok diýene gelin şunku dawramyň esasy ýygnamamyza sebäp bolýan biziň mähriban dostumyz meşhur showman, alparjy, aýdymçy, rejissor, özü düşürýärem, özüm baş keşplerde oýnaýarem. Garaz öň at awry. Marat Molla el sarpaýlyň Marat. Sağ ol, sağ ol. Diňe soň şu çağırýan meni. Kergedek nämçil men komandadan goşulyp edem şu gowurýan Marat Mollayev diýip berdi ýa-da başynda. El sarpalyň soň şeýlem. Egerde bizde şolar ýaly boy bes pravil geçirilse gün sen rekomendawa eder. Pravila bolsa da çağır bermeli. Kakran şu toy ýok. Fevral içinde martyň bir neçene wagt badyr dostlar. Gitdi gör. Vallahi, assalamu alaykum. Akşamınız hayırlı olsun. Biz Gülkü dükkanımda başlayat. Elbette bu yerleşen yeri edil tid wagtda özüniň bir aýratynlygy bilen, dizaýny bilen bir tapawutlanan Chicago Resta Club. Elbette ondan biziň toparmaz ilk bilen Gonç Mele, Hekka, Noko, Döwlet Molla, ine Yedi Janma, ine DJ Bat, umuman ähliňize tawalsyny aýdýan, biziň şu mihmallarymyz bolýar, arasynda gaty tiz galallar bolýar, gaty medilni galallar bar. Ondan şolar ýaly tanalan ýigitlerimizden ine gaty bir söz bilen galyp bolýar diýileni inanyp bolýar şoňa. Şoň birlençdi biz şu şowmyzy birazjyk gün ýokarky depkinne gittirmekli üçin birlençi men Harasada geçirýän. Harasat. Ene. Harasat. Şapak sanalyk da. Chicago'da harasat. Ady bilen gorkudýan oglan şu. Seret, bilýärmi? Hakykatdan bir aýda galýan gördük. Bir hepdede galýan gördük. Bir günne galýan gördük. Aýda ýadyň gali. Ondan edil yarım günne galýan gördük. Abetden öňünçäk ýyllys däl, abetden soň ýyllys. Dastafda iýmen galan gördük. Yöne birçe söz Harasat dip galyanam gördük da. Olan biziň aramyzda otyr, ine. Oglan krasavçik. Realny birçe sorag bar. Muratça sözüň gören soru görmäken. Çynym aýdyn, men tanamy o harasady. Yöne eşitdiň gerem? Adyny eşitýän. Turip boyun fiýratyn Dur gorkada. sen adyny eşitdiň, dur menem eşitdim. Adyň näme? Janym dozum. Boyun fiýratyn görüň bir. Kim? Ady näme? Adyň Begimrat. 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 Paşty Murat eken görýärmi? Yöne sende birazajyk beg bar eken, na? Ine. Men atdaşym Begimrat. Begimrat. Taňa sorag. Han şogyz. Nirede? Şo, zalim mara. Şo neme düzen aýdymyň eýesi bara. Şo soň geldimi ýa gelmedi? Yok gelmedi. Gelmedi. Bolan wakam ol. Bolan waka. Bolmadyk waka beýdip aýdym çykaryp bolanok, wonç. Näme aýdym hakda gurun edýändan bilemok, gaty çulunla aglady jaýdym bolmalla. Anan ýüregim dilim soňam duw sepip üstüne de batyp. Bir böleň dignetmeli etdiň da şu an. Yo, bir bölegini. Gün birje gedek diýip ber şoň il titretdine şol oglanyny. Hani gönü bardyn aňaryk geçeýinne gönüşden. Teziň fazla teziňi. Dodon mi? Ya fanagrammasyň goý berme. Temirap duruyor. Temre, Öýlenipdir. öýlenipdirmi? Öýlenipmi? Şogyda mı ka? Ay näetdiň ay. Näme bir aýdara nifsemi ya, nifsemi da däme. Hapşe şo da atlatma şo häzir öýdäkdi görüp oturam bolsa näme? Şogyzmy? Yo, şu iýdäkiler ýaly begene eşden öýlenipdir diýeňdi. Habar var. Ya şogydan bir ýylyna oturan bolaýmadan şogy. Şo begene ýaşy. Üstünden gulýa da şu wat şo. Meni şo. Kim begenýän bolsa begeni bersin. Ýöne öz ýüregi qyym şu wat. Wahy. Di dostum, harasat, birje diýip beraga da. Näme diýip berem? Ýa-şo aýdymyň başyny prosto żywoy aýtyp berada. Prepevna. Şo harasat ýerine çökülýärse biz. Bu ýene harasa. Aha.
Oy. Bolmuş. Yo ba. Qonçtuk üzmesene. He bolýar. Perejvat etipdi oğlan. Azraya, dur. Azraya, O der bursa var. girýär men. Bu yerine harasat süper nawraz. Bu yerine harasat. Öylünün sen şoğu idiadına düşübilýär mi? Yo. Boldum iyidi yok. Muratcan bolum men çıdam. Yok. Aydaýyň da iyidi. Başla da bu yerine harasat diye bağlı düşünükleýär. Boldy. Hawa gıyla. Ey harasat. Nem çün ýöreýlenin. Şolar ýaly gyklyk bolýar da. Ha dur burada diyecek de. En gazaklı seriyası gelinim bilen sevişti. Al yap git. Hayır. Bar güne ödüňde. Gelin. Duro söwüş geldin şu an. Gitme cemile. Gel. Sen şu an neçe milyon adam müňler şadama görür. Afçany söwüş geldin şu an. Oo. Indi sen tuvalete deyip çıkaraydım. Eee. Bulayan ekeninde. Men battım. Ne bolýar? Min Ya. bile dur. Eee. Sen şu an hakikaten yine de başın boş mu? Yo asıl başam boş kelesen boş olmalı. Yok, dur karaşadır men kellet barada toram yok can avrat. Ýa-da harasat adyny takkajak bolup hökman diňe aýryşyp söwüş gelmedi Yani Doğru. bu işin daşar yurtta yıllar var ha yürüyte diyorlar şonu. Oo. Hava. Yöne sen yürüyte dersin adasın. Ya. Elinde yüzük Riyani düşüşmezçilik bollu mu? Önkün jangatdı gerek. Bu bilenem prosto tak fevuştun. O düşünüşmez. Ağay boşaptır böyle. Dura düşünüşmezçilik diye ol. Durmuş ha bula prosto ay men düşünüşmedim laydı kaydar yani. Düşünüş yok bol bula. Ne maşi satyan mı düşüş? Yo. Umuman diyecek bol yani. Yürüyte şunu söyüp veren, harasatı söyüp veren, daşından kuvanıp veren. Ne? Kızıl köynüklü çöğüydüm ben. Yine uzak garanti beren ok Murat onu mayt. Uzak garanti. Näçe ýyl ýaşaşdyň Bega? Bega Murat. Ay bir yarım. Bir ýarym. yok. Ay mı ya bir yarım gün mü bir zat aytta? Bir ýarym sagat mı? Yıl mı? Ön qydyr näçe wagt halaşdyň ana o da? O da bir ýarym mı kaya? Näçe? Yo ondan abi. Az mı? Yani oğlan mara seret Rekorda goýupdyr. hakikaten hem yüreğine zat yok eken da. Yedil sunğatı ýaly. Hakikaten hem mara yüreğine zat yok. Prosto bilýän mi? Bu iş men harasat diýip qygyryp bören oğlan diýip ine şu daşyndan seredende realny bir ejiji oğlanna yüreğime uya durmuş tenine Muratcan şu ýerde zriçillen teklip geli. Ey zalim diýip bir karon sözü barmyş diýerler harasat. Şonu diýdirip bolmanmy qadýa? Ey begam nemeza men islegim del. Tomaşaçylaryň islegi. Tomaşaçylar bir zat Yerinden turup. etmeli bolýar. Zriçillen gelen teklip haş edýär. Awa şo edil bara. Men prosto men neme del. Yöne de şo gün ýatla diýär diýme diýjek gün. Yo. Ey zalim bat bolan o var amonyalyk. İzdivaç edilýän sözde proşus TikTok galan wagty ýöne trend bolsun diýip çykarlan zat ýöne adam. Bolunda yeni trend bolsun na biziň şu Awa, gün yine sanmy. trendin ýa- Trend etper de gaýrat etdi. Ey zalim harasat bol diýip. Öde mara günü önkü maşgalan adın tuttu diýär da şonu. Näli bu izim? Ot bilen oynatma. Harasat bilen oýlatma. Kayadan oklaýmagyn ýöne özüňi. Ey zalim. Bolan okdiýalar. Gurlebe. Bradacık şoňa bara. Obraz ver. Kalır. Di. Canlı jaydaýyn ha. Yok ölü jay. Ey zalim. Ne üçin men taşladyň? Sene magly. Şu ýan diýdi da şo sulum ýandyn. Aňyr kysas henem ya. Yanның henem bolly piş. Sağol çapak çaralyň haratan düşün. Sağ Sağol dostum. Gelen üçin. Awa bir çakyrymyz kabul etdik gelin. Biz bilenem birazajyk dertleşdiň. Dabaramyzam ýanky içimi diýýär. İz kystoliga geçýär. Ayka Diamond pa. Biziň aramyzda çapak çaraly. Ayka Diamond we onuň joppa jarajyklary. Ýagny harasatyň xiridarlary. Esasy şu. Ayfy. Ayka näme bu? Ýöne aýdymynyň sözlerini bilýän eken. Reska çıkar berel şu var. Şoğu yok deyip söýýär. Mikrofon verin Ayka. Ha, garanti yok diye muňa diye barjakka diye. Aykam, hoş gördük ilk bilene. Awa, Mikrofon verin Ayka. gelelin üçin
Şu an abişna inni Aykany TikTok'ta görüngde näilli? Ştaýdan görýän mene her gede ştaýda durýar. Yo, şeyle derediyorsun biliyor musun? Elme tam Ayka. Şey deretmeli. Ya şeyle der. Yüz bolup durdun. Abişna isenlik adam şular ýaly surata aljak bolanna ya video ödüni aljak bolanna ödünün bir normal rakursundan neme diýär. Hökmen bir ya şey derek gelýändir. Ya bir şey derek ya bir şey derek Aykany gönje teretsen owadan. Ýöne şu wagt Ayka bez настроения. Näme çünki? Näme çünki? Hekki näme çünki? Ne boldu? Nawruz näme çünki? Ey şon klient gelmendir ya. Bir klient hali biri Premierka gelýär diýdi, şonu uğratypdyr da pulla ol. Onun begenmeli ol. Yo almanlar da alıp yetişmendir şonu. Avans serp bitmen. Koy. Ya. Siz onu Aykany wapşy videolaryny görmeýän ekeniňiz. Bah. O göremok. Men Men balet edýän ya şu gyda. Instabatla gelenden soň patpysat etdim. Ondan soň Men şu gyda balet edýän näme üçin bilýärmi? Aha. Hiç ýyl döwlen ok şu gyda. Näme ýok? Duýdy ýok. Hiç duýdy. Yani Döwlen ok. Ha, hiç duýdy ýok diýişdi. Bir motivasiýonly bir zada içek boldum senem alyp bara. Şu gyda şu wagt trawur gidipdi. Öňki TikTok account'uny alyp ogurladylar. Bileňizokmy şonu? ha. Näme üçin beýt diýen diýip Wagt bilni şu bakýar. wagt. Awa. Ne Aykam. İlki bilen gynan çyldyryyan. Awa. Näçe- TikTok sahypasyny ogurlanyp gaýtaryp beriň ýüzüne. Habar ýok, ýa, üçün bir şu. Hayse orta koydan Düşmanyň şu kara daşlarına koyun. demeller ýa. Awa. Ayka. Sen öňüm koýnak tikýärdiňmi? Ýok. Ýok? Çağlykdan. Näçe wagt boldy tik başlanyňa? TikTok açıldı. Ya prosta bir gün durdyň çağırdım batyrganyň düýşüňe koýnak girdi. Ha, значит men koýnak tikmeliýdiňmi näme? Ja, ikinci wagtyna tikip bermedi, значит men ödüm tikmeliydim. Oo. Ine. Namusçan. Inni wagtyny tikýän ikinci bolýar Ayka daýmadan gyýlar ha. Yo, wagtyny dikkýäni. Realna ekskluziv diýilen bir zat söz bar bilýärmi? Bilýär, Ýürüte sen üçin. Sen üçin. Men üçin hem koýnak tikip berjek bolýar. Meselem sen üçin tikip berýärdiňe. Ya sen Oğlum Şolar koýnak ýaly. tikýär. Hiç kimde son gaýtalanmaýar şo. Yekeci. Sen maňa Şeyle koýnak değil mi? berjek bolýarmy? Kapıt şeyle. Köp şeyle. Aha. Inni nädip tanalyň beter näçe üçin içiň ýanyp TikTok'a girdiňmi ýa-da Çöňän TikTok yerden bil. Birinci goýan video näme Ayka? Birinci goýan TikTokda birinci bismillah goýan video näme hakda diýdi? Näme video? Ya Montaj montaj oy, sen mi ka? Ya montaj gerek Ya değil mi? montaj gerek gel soňraklarına. hawa sen diýen sözleň bir kilip trendam bolup barýar soňky wagt. Heyt qıyra etip çıkar. Yo, hakykatdanam. Ýöne realny men öňki sahypaň barka gözüň ýanyp durdy. Bu sahypaňda gözüň kän bir o diýen ýananok. Lampasını çalıştıran. Trasmotrad bolýan. Filtr. Trasmotrad bolýandyr. Ana, görýärmi? Ýöne bir zat edileni meselem amana prosmotr çiğnetmellerler. Hakiki. Näme Awa. şey etmen onda? Yok. Sen şu da söýýärliň üçin etmelim kadýan. Men pikirim, Hiçim- men amana men bir da edemde ana şu prosmotr alsın ya onun üçinden. Hiçim görän. Men prosta şu da gowurýan. hiçim görän o. Näme üçin görýär? Görüyor. Sana adam görýär. Sana gıcalat beripdi o Ayka. Näme diýär? Hiç kim gören yok diye. Seni. Gel berik diýär. Ayka. Meselem koýnak dikmeň besetseň näme derdiň? Aýdym aýdaýmasam. O aydım aydardım. Kara saat bilen duet çıkarardın mı? Davaşı bilen bir duet ýatar. Soňky Doğrudan bir çaýdyma hiňlenip Oy berýär. aýdaýan. Ayka, gayrat et. Hayır yalvar ya. Biz Mehram İhmallar bizim gülkü dükkanımızda ilkin safar Ayka Diamond öz yüreğine besen aydımını size yerine tip berýär. Ol aydım diňe şu safar, şu aýdy ýanglanýar. Ondan soň hiç safar ýanglanmaz adamlar. Şonu dinläp galjak bolsaňyz dinläp galyň. Başla. Aydımın adı nanna. Yok garaş. Başladı. Yok, iki setercik. Prosto meselen aydım çykýan ya, näme çykýan? Çıkmaya men. Ya Onu näme üçin aydım aýdardım diýen?
Eger şon taşlasam şondan başka näme biznes var? Normal pul get. Aydın şulan emmeti näme biznesmen mi? Kafe aç kafe. Çin yani eger men şu tıkını taşlasam salonu yapsam men näme? Balerina bolsaň näme gatyga utan sedýän ekeniň. Praysa canna. Muny berip. Yo, ballerinadan pul yok. So pul kan getirýän tansçı. Yok onna pul yok. Ýöne prosta diýjek bolýanym pul amana näme getirýär diýip indi öz söýen. Hakikaten söýüp edýänmi ýa-da hakikaten şu wagt içiň ýanyp şol koýnak tikip ýördiňmi? Yokla cannagan söýüp tikýän, gowurup tikýän. Oğuşap berek, oğuşa yani diýär gerek eder. Oğuşa köýnekden oğuşap berýär da klientlerine da. Oğuşap berýän klientlerime. Klientden özüne oğuşamakdan gıýlar saklap etişýär. Yo, janyň sag bolsun. Aýka. Ýene dalneşim sen şu wagt indi sen arkaýyn ýüzlenip bilýän da ýanky şol näme kamera diýän. Awa eger adamçylyk diýilen zat aňyrtynda bir baý bolsa, belki getirip berer şol sahypaňy. Näçe şol şoňa. Nesip etdinmi? Nesip etdin ýani men kim alan bolsa nesip etdin. Şu wagt näçe paş beşiňmi? 16 mi? Ay ýetipdir, öň 20 16. Öň näçedi? 60'da gitdimi? Adamlar mehram ýykmalar. Awa Aýka damandyň täze sahypasyna goşulmagyny haýyş edýär. Awa Reklama. her goşulan patpisi üçin ýerite koýnak tikip berjekligini söz berenok. Reklaman pulun Allah uğruz. Awa şoň üçinem Aýkany men näme üçin gowurýan? Bilýärmi? Näme üçin gowurýan Aýkan? Ne için? Näme üçin? Aýjak. Teret isenlik zatda birazajyk sunugat goşýar. Abyşna ýöne koýnak tikmelerle bolýan, ýöne şol işine ýene birazajyk sunugat goşýar. Hawa üstüne pulum goşýar. Ýöne esasy döwle nokta ýene de şonu aktivni alyp barýar şolady. Hiç ýeri döwle nok. Ewe, şeň näme bir mugut bir aýtdyrdym. Yo, prosto ýöňümizde toý bar. Öýdäkä. Karasada beýip ewmedim Aýkan ewe. Men Aykan birdan gowurdum da bilýärmi bir video goýdy. Öýlenmedik oglanlara diýdi bilýärmi? Awa gelneçele gyýdyňyz şeýle berin gyzyllyp oturmaň diýdi da. Ine öýlenmedik oglan. Maňa hat ýakdy da şu. Tema açdyň şu toruja. Ölädik ha. Oňmardym. Diýdimmi? Haqqy söwdi. Dedi. Haqqy diýdi. It gyýlaňyzy bagtyňyzy gyzyllan gözlemäň, pullun gözlemäň, maşynan gözlemäň. Ogluňyzy şoňa. Ine şu wagt Karasadyň başy boşatda Aýka maslahat berilmedmi ka? Şu kızıl köynekden maslahat ber. Södüň bolýan. Şo videoma ken ol Instagramdan liçkama gelip ýazýarlar ha. Oglandan beter gyýylar agdyňa saglyk diýip ýazdy. Gyýylara da gerek gelek. Ejeti bula kereken. Şol ejetine gerek mukadiýan. Şol garnaşlarynyň arasynda plança halat geçdi gep gurruna gerek bolan. Çapak çalaýlyn gyýylar. 90% gyýylar gerek gel gyýylar. Ýanyň dakylan bir ýer safana goýdýan şu. Doğru. Ballet. Şeýle şewara ýama haýal çarpýa. Näme çek şu gyzyllar? Näme çek? Bir TikTok account'unu. Aýka. Alalım şu bolmaly. Ay tapyllana. Ýuwaş. Aýka sen öýüň durmuşa çykanmy? Hawa. Şoň üçin diýändiňler. Yok, ondan değil. Yo çykmadyk bolsaň sen edil beýdimana bir kelip sen bana çykan ok diýeli. Sen maňa gyzyl gerek geldi ýerdiňmi? Gerek gelýärdi. Men Diýerdim. papam. Ey, men çykanda giden gyzyla ýa giden pula gitmedi. Ejesiniň nomuny sorap. Şu gyzyl ýok Aýkada Süýt şu. hakyny açalyň. Aýtsam gülersiň. Näçe? Guljökkä bizem köp berem. Zok aýt. 10-20 manatdyrdan. 2010-njy ýylda 2000 manada çykdym. Şapak salaly. Kamera maňa gel. Bilen bolsamalar. Gyýylar. Premier alyň şu gyýdan. 2000 manat. Keýt 2000 manata gidipdir. Ödüm gyzyl eleken. Seret o 2000 manaty näçesi ödäp ber. Şoň üçinem esasat pullar, gelnejeler. Esasat siziň gyýdyňyzyň bagty. Berk goýberin mugut. Süýt hakyny soň ýollaşýardy. O ne? Näme? Maňa sep ejema aýtjak bermesin ýara. Ya umuman mara, malades. Sen olur ya men görüm o videoň dogry maýdy. Yo men paýlaşdym ödüm. Malades. Janyň sag bolsun, çapak salaýlyň Aýka. Indi ýadyr indiki mihmanlar bilen tanış bolýansak, ýene bir adajyk şu wagt ýanky Aýka diýdi da, biznes ýanky onu
Ona pul köp değil, olna mınna pul köp. Umuman hakikatten hem şu at hemmeti biznesmen olacak bolýar-da. Hemmeti. Ine hekka diýsen ine hekka döner satyp ber. Ine o Nowruz wa. O ine näme şo? Karatamak. Karatamak döner. Töwerüňdäkiler bar döner satyp başladylar. Men çatıra gideyim. Döner satar. Men korkyan döner satyp oňsolar bolýar, men satarmy kalar diýen. No. Umuman diýjek bolýanym inniki görkezüljek çykyş semeyni, yani maşgala biznesi. Tamaşa edelim. Hani görelim onu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Altuğda karışyan mağam. Altuğda karışyan mağam. Neydim şega iyi oturan biliyor musun? Sen aslan okada sağa karışmasan beni la biliyor musun? Nasıldan bildi de şendi. Yok, ne mi ağam? Kurun göz kılıklandırıyor mu? Kim? Oho, kılıkla başladın. Teret, amin bana. Semeyini biznesim var. Teadastım. Adamla bilen ol bıl anzi veri zatlara da guruluşan. Liboy temada guruluşan. Karoşe näme diýsene? Söz baýlygy mullanýan. Söz baýlygy mullanýan. Men mara özüm işden boş wagtym oturup bara sözleri kellämiň içindäki yatan sözleri eýlek beýlek paryadka papoluskam goýan. Düşünýärmi? O ýogda mara boş kellämiň içinde eýlek beýlek tüňürdep bara kellär agran berýär, bilýärmi? Ona bir gün otyn işdi öýde. Öýde otyn sözler diýdim mara bir eýlek beýlek diýne dip eýlek beýlek dön. Görsem içinde pullayan söz yok o. Hem söz bana pullayan söz yok. Sondan ben reaska başladım. Pul kazanmaya başladım. Başlayat mı? Näme başlayat mı? Neydin näme başlayat mı? Guruluşmeli. Düşünýärmi? Karoçi dinle. Men sen bilen guruluşýan, liboy temada, liboy bir temada. Men sen bilen guruluşýan, senem bana pul töleýän guruluşan üçin da. Sen bilen guruluşdum ana. Şoň üçin pul töleýän. Düşünýärmi? Ondan bakadam amatly. Bu bakadam ýok 10 minutyň 10 manat da. Ne aýryl pikir? 10 minutyň 10 manat? O da 1 minutyň 1 manat bolýar da. Hey, näme etmeli ondan? Nämetmeli. Teman zakaz edýän, bolly soğulýan, özüm daş edýän galanny. Şuma sen bilen men mysal üçin mara sen bilen 5 minutda guruluşdum, dogry dämi? 5 minutda guruluşam boldum, sen şubat maňa 5 manat bergili. Näýli bolýan? Gurulmeli, sen gurulmeli şuma. Sen birimiz gurulýar, birimiz dinleýär, birimiz gurulýar, birimiz dinleýär. İkimizden dım otursak bolmada. Wo! Bildin. Hey, dım oturaw gumadyň indi. Yo, İýdiňe bu tarapymy? Yo, men sana düşündüm. Akazyýsa, görýän men baştan sen tanamandym. Akazyýsa sen dinlemän maşalyan ekenim. Bolly, häzir başlaýak. 1 2 3. Çardaýy, çaryn satmada çakırtga çakdy, çar satmadan çygyryp çykdy. Normal. Tak, agam yan ýakynna birak bolup zaýtoýa tawaryňmy? Yo, qıla ha. Başka tema. Uy, ina, Kerim. Ayda özüm diýdi, "Pol gallaý bilýärmi?" Men aýdýarna özüm aýtjak bolam, Kerim näme gerek ha? Qıla. Amzan, teret neme? Men diýjek bolýanym bara. Şu neme bilen pul kazanmaly bilýärmi? Men sen bilen guruluşdum, şuma sen paşda 2 minut guruluşdum da. 2 minut 2 sekund bolupdyr sen şuma. 2 minut 2 sekund bolsa 2 manat 2 manat 2 tenge bolýar. 2 tenge gerekkä 2 mandyň berýän, hemme da güleli. Hey, men sana 1 tenge de berjek däl. Yumup oturun ne? Yo, bolly, koşaş pelwan, koşaş kelläň agyrýarmy? Kelläň agyrýarmagam. Hawa agry, ýaňa agry nokdy, sen geldin agyr başlady.
Oy bana hiç bürünmez ki lan artık hedilav. İlgi çek salyan, barmağın oyan, barmağın çek silon oryan, barmağa göre kelle yattın işte. Amca kılıklandıran yok mu? Bayağı etti. Bayağı etti. Bayağı etti. Bayağı etti. Assalamu alaikum. Avtuda arşanız mı? Yok ay sağa karışan. İki var sağa karışan. Bildiriyor. Ey. Biri bilen guruluşmalı. Ne mi dedik tarzı bak? Biri bilen guruluşmalı yani. Как раз gelin bratiska. Normal. Sen baktın lan. Ne yaptın? Men mara ödüm sumat. Vapsı kim bilen? O bir bilen guruluşman puluna guruluşan yani. Ne yaptın? Avo? Ay kımmattır lan bu. Yok kımmatta. Olmanın olmanın. Yo ardan eken. Sumat ben yoksan sen tanam oğa bilen. Ardan Vapsı eken. heni neydi guruluşan? Ardan eken. Ardan o. Ne elmatların sırası guruluşalım. Elli mantık mı? Ha elmatlık reski guruluşalım. Bollu. Ne mi tema? Ey. İki tane samsık direksizler. Dedim bakir bilen. Bayağı etti. Men sizin ikinizin bilediğinizi bilyen o. Aytdım ha tutulyatı o. Yören o şurada o. Otura da o biznestir da. Biznes olacak mı? Yören o ondan yakın döner açtı. 10 yıllık biznes etmeliler. Biznes etmeyen minnerin kurulum sen o. Arada biliyor musun? Birini eşit etmek boyunca yağız geçti. Sen gördün mü sonyalık yaz? Eşitmek var arada. Ava. Ama zaten değil bolya bilyata o. Ana, solon trainer da. Men. Sen mi? Ava. Ay koysana. Ya doğrudan bilyen mi? An bulma neme. Men var ha. Ha? Anan ya 3 sapar öğlendim. Karafat yani mi? O da bir sapar öyle 3 sapar. Nerede böyle lan? Ay inandırman azar valla. İnandır yan. Benim öyle da. İsteyen ambrato otur. Sen otur bunu. Kağa kirmez lan. Ne belay? Bakalım tedrak basat da biznesi. Uğrun bilyen mi oğlum? Aytıp ver ayda. Aydayın töle de. Ne çe? 50 manat. Kuday ne vela? 50 manattın o. 50 manat da. Biz de opta mı tüpürünü kanal? Yo bolya da bolya. Biznesin kalma olsun işlekte. Bolya belli ne? Ey. Ne diyor 50 manat? Dede. Yakıp veren 50 mandım ben kazabım. Sen oğlum ki veren. Koyarsın o bizneste. Min kiten kolan o. Bol orta koyulum so pul ortan pul bolya. Bolya. İsteyen mi brato? Başka pulumuz yok da. Hem şu biznese koyan pulumuz 50 manat. Onun ayla yaklaşsın yani. Gayret et. Valla. Öğreteyin. Ağırdır adam gelir. Aha. Şunal astronomka adam gelir. Şol adamın öğün gurulacak olmalı. Siz Siz gurulama. Beyseniz biznesiniz yürümeye. İyi gördün gurultmayan masart mı la? Ova. İyi ondan. Onun bolli şol adam senki. Ne yaptın ay? Ova. İksan samsık. Mene gittim. Avtodum geldi. Siz ya direkt sizin dişali. Altudum geldi. Sağ olun. Sağ olun. Daha settayın oğlum biliyor musun? Yeme daha settay. Ne dip kadar kal ya popol mu? Sokulluk şu at yani. Fokurluk o. Yan kaydan. Öldüm bunu. İksan samsık. Men realni patsan. Davay. İtirafkadan şöyle olan. Doğrudan fokurluk mu ne yazar ya? Sapır. Çatanak. Şimdi devam edeceğiz. Ama bizim aramızda yine hakikaten şu ayda Van Damme mengdiyen. Van Damme mi gidiyor? Bizim aramızda Kerim var. Çapak Çaralin. Aydaydın. Kim Kerim? Kerim Harlı mı? Ayda yödün, kayda yödün diye. Ha,
Kerizan. İki mikrofonu. İlk bilen sağol, dilak yerlin. Emmağızın salamu aleyküm geçeceksin. Spasiba çağıranız. Gurle o dikarya vaka oturan ya Rabbi. Hakikaten ha. Eten rev düdüngde ne ediyordun? Yani prosta şeyde gurlaptı. Yani şey kay gurlayan bollu rap bolyamy. Sadın ilham versine bağlı. Sad ilham berýär sana. Başka näme zat ilham berip bilýär? Pul. Hekke yaldırmıştan yanından öz istoriyasını gurrun vermegi. Heki durmuşda ya. Yakın daşarda görýän zatlı. Yok man sevgiden yanman näle? Bergin badygyny bilýän. Onu sen sagaptalyňda oturan joglanma. Durşu bilen sen üçin ideýa. Harafa. Son 14 tom bir kitap yazarlyk ideýasy bar. Sana gurrun bersin, bir albom çykar. Öz ýazýar, özü barada. Şeýlemi? Yetdik. Walay, onu diýjek bolýanym, öň näme diýdin Kerim? Sen mundan öň. Kimdin sen Kerim ýa? Öň ay обычно adam. Yo bolman da sen öň haýwanlyk dep. Yo düşünýärsiň o. Kerim diýjek bolýanym öň gurnun oktuň da. Öň mebel ýasaýadym. Oho. Yani şoň adam aýjady ya. O wagt aýdam okdumda no где-то 100'den 60% estrada aýdymçylaryň tekstlerini ýazyp berýär. Sen hem semeni bizden batdymy näme boldy? Dur. Eşitýänmi? Aydın näçe 80% diýdiňmi? 60%'ına. 60% bagşylary tekstini ýazyp berýän eken. Ay ne ettin ay? Awo. Mesela Ondan bir gün näme biri puluny bermedimi? Ondan senen bir zada gahar edip öňüň aýtmaly boldyňmy? Aydam Edil gahar aýdam ok ýöne. Näme üçin Gowdat dörende näme üçin ýyle bereýin özüme Awo. metik görýän. Gow edip ýazýarlar goşgyny. Keşe. Ýöne ne bir goşgyny gow edip aýdyp bilen oklar diýip öz aýdyp şoň üçin aýda ýödüň bolup durýdy ýa. Kesa. Näme üçin Kerim diýip gülýär aljak adyňma? Näme üçin kim dakda aýda ýadyň? Onu hiç kim dakkan ok ol at derli fişka. Näme üçin aýda ýödüň? Men üçin gele ýödüň, gide ýödüň, otura ýödüň. Ayda ýödüň diýilýän söz hemme zat lant bolýar brat. Ha. Любой zat täze eşik aldyň, näil gelişdi ayda ýödüň. Aydym ýazdym brat, näil bolupdyr ayda ýödüň. Любой zat. Berginma, berä ýödüň diýseň näil bar? Başta qarz alma ýödüň brat. Näme çar? Kerim. Aýtmışlaryna görä, sen Liboy bita göni düdüp bilýän şolar ýaly bir adaryonny çağa Hudaý tarapyn şolar ýaly berilen çağa diýip eşitdim da. Öň has gowudy ýene bu at garraşdykmy näme? Peseli olukyp. Şeýlemi? Ondan. Bolýa men bir şeýle agdym bilen bit. Yine meni görmeli garı ponna meni garı kolla meni barla bolla key ponna kulpey kuna el bular meni bular mil huma döndürmege makula razum bile parkura ey hit ya tinga natural hip hop in a tic tac tinga zigzag bilen belle mele bitar pere mitan meni itan goda ilman goda yandım men Karamada karamanga yadamada karalaga tanamada vada sazda malı melhem Chicago derdime melhem Chicago berä ýödüň näme bersen? Ye. Chicago derdime mel. Ýöne men diňe şo ýerine düşündim brat. Bol saz Sen men nakallama tamada makapot kodop macam nakamo. İngilizce mi kadiydin men ha? Nakaman tapol Tamam nakal. Yo, Chicago arasın. Yo Chicago. şuat ýöne moda şolar ýaly. Yo, Murat Molla dik eşitdim, düşündüm. Chicago eşitdim. Hawa yo ýöne realne görýärmi? Hakykatdan men ýöne mana diýäň. Ýöne bu sözler aýtyp gidýär. Inni bir bize hakykatdan bir men ýene bir aýratyrlyk var şol oglanyň. Aslında rapperler bilýärmi? Umumman plus aýdýada gidýär. Ýöne şu baran ýerine diňe minus goýup hakykatdan hem şol aýdýan aýdymyny Живой aýdýar. Häzirem bir täze çykaryp beren täze gelecekde näli bir täzelige garaşmalymy? Sen öz tomaşaçylaryňa näli? Näme aýdym? Edil şuat garaşylýan zat iki sanak proýekt. Biri duet. Oje 10 ýyl bar gatnaşan olalım. Men emmeňden tanýan Serdar Agaly bilen. Aha. Ola bir ibrim solny
Ay sağ deyip. Ay sağ. Ay sağ ol. Inni sen bir de haytını aytıp berjek brat. Ay sağ. Ay sağ. Sağ. Ananna, çapak salalı. Ay sağ ol diýdir. Ava, gel brat, gel. Gel. 1, 2, 3, 4. Bayahan. Kömek gerek mi? Ay sağ deyip durmalı mı? Ya salam aleyküm gulyalı söysün her kim seni bulyalı neciz Zonyalı ina zonyalı sana veri canın gödü deyip dur Gepe canın gepe gelip dur Kıyvat kem temperip dur O da sana dine keyif verip dur Respect to the what's up Respect to the what's up Respect to the what's up Bolon mol şunu I saw I saw I saw I saw. I saw. Yeah. Salam aleyküm naylı görüp yadamadın yen seni dörüp degen göz kör etti keri eyelemde törü we I'm sorry meni başılan men bellisine belli başılan köp sadı gördüm karşımı yakyan meni yamanı yakşılan sonuçu respect to the what's up respect to the what's up respect to the what's up olan molşino I saw I saw I saw Aman. Koy yap. Geçşasta koy hokma. Salam aleyküm arma barwol ölmede yitmede barwol yer stırtır hemişe vavol ay sağol dinge tik tokta göçeli oğlancak dinge deyip topta yanımda molla bir topta blokta kılığım hemmede blokta şoň için respect to the what's up respect to the what's up respect to the what's up Chicago I saw hey I saw Ya koy. I saw. Hey, katı diyen yedirmek. Öçür. O duet bolacak ekene yan yerde. Ay edil. Bundan halde talp olma ya. Bratkam. Sağ ol. Can sağ olun. Çapak salalı. Спасибо. Hayda. Kese. Yo. Bir de ayda ödün deyip bir de ayttırma da öde ayttı. Näme de olsa yine. Malades. Yine. Şoň üçinem gowaryanna oglany. Inni bizim aramızda Ferhat Soltuva. Ne. Real Islam bir fulgotta vara neçil adam çektim deyip gurlemeli orada Islam gurlaymeli. Yani atılsın ki bolon okta. Ne için bolana o? Hemçin ona. Bolli. Tenim Gonç melaf ýaly kursoşy bar. Bolli. Yani. Gonç melaf ýaly kursoşy bar. Bolli. Bir gada bolup dur. Ferhatcan. Hoş gördüm dostum. Hoş gördük. Sağ ol. Filap çağırdınız. Ava. Yo, ne atıp çağıramaz fazla. Yöne prosto diyecek bolyanım mı? Kızıklayacak kolyana tuvalım. Ya, Atıl ödü atıp para oynaydılar ya. O tane aytma. Mene geçtim sonu. Çynmy kaso? Duraw ödüm can etdim o Ferhat gelmeden bolan oktu. Ne ettin ay? Sebebi biz Ferhatcan bilen bilýänsiňiz bir näçe wagt bäri bir stand-up stilli bir gitarada değişme aydımlarını aydiyat. Ava. Bulam oturuşuklarda ol aydımlar tıptır pul kazanıp beren eken. Men aydımlamaydım. Bir bana da beren ok. Beren. Hana şo pullar? Yok. Çok der. Adamız bara. Yo, hava senin adamın ba yana dostum. Dostum, sen şolar ýaly bir değişme aydımlan bir yerine yetirip berersin ha belçi. Büyük mallarçı. Yetirir. Bu bayram krema may diýadym ya? Hava. Gel dostum. Dil şu atma. Sa bayram krem ağdama uğurluya yoktum. Biz çıkarttık onu. Hava. Ey mehriban ayalım. Hava. Şolay aytıp berayın. Yok diýme. Şolaydy mı ödün aýtsak. Diň ödüňi düşünýän şu at näme diýär? Ay koşuluyorum beli. Bolly, onna häzir gitaran barmy ýanynda? Ödün açılmadan Var, böyle. 5 hani. Şun aýdýanmy? Şun aýdarsyň, şun dowamyny aýtsam bolly. Ýerite ne zenalar bayramçylygy münasibetli. Şolaydy aytyp berýän janyň sag bolsun. Owadan zenalar. Siziň için. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Ey mehriban ayalım.
Kara saçım akdime Ne izleye hıyar Üyde hişlat yok dime Yadap gelyen işimden Halam ağır duyuşundan O yarıp pek düşümden Üyde hişlat yok dime Yok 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 dime Üyde hişlat yok dime Yok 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 dime Üyde hişlat yok dime İşe daram tağıt del Pullu olmak bağıt del Kanavat muğut del Üyde hişlat yok dime Abişli şopur kerim Sana getiryen barım Bilge istel yener Üyde hişlat yok dime Yok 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 dime Üyde hişlat yok dime Yok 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 dime Üyde hişlat yok dime Öpan aynar deminde Bincalık var heninde 14 pro var elinde Eyde hişlat yok dime Akbal bir de gül yere Arkalımız gel yere Anka selimin mara Eyde hişlat yok dime Yok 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 dime Yok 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 dime Yok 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 dime Eyde hişlat yok dime İş olmadı bugünüm Yolla koyar şu günüm Gayret eder şu günüm Bana padarka yok dime Yok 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 dime Yok yok Eyde hişlat yok dime Yok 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 dime Eyde hişlat yok dime Berekler berekler. Sağ olun canım sağ olun Inni davaramızı yine bir mihmanımız bilen devam ediyaz. Bizim gödel zenanımız hakikaten bir soğuk ton nisen hükmen turutta şol gözüne geliyor. Bizim aramızda bibereyim baba. Çapak çalali. Yine hoş gördük. Büyüyünce var da bilmeyen bir zatınız var sizin. Büyüyünce hakikaten stilist, designer olum Türkmen milli eşiklerini tikke. Teadelikte mene biliyordum. Ha sen biliyor musun? Öyde yakın bar prakat alıp yok. İlk ölen, öngüm tikkeyediniz mi? Ya da son uğrandınız mı? Ya öngüm atılım sahnacı, men milliyle qoğur yani özüm. Hava, ya bilir ya. Öngüm çıkanızda iki taşlı şeyle de çıkkeyediniz ben görüyordum. Söbüyorum ben başı. Söyle mi? Bu eşik mi? Nereden geldi? Ay, umuman öngüm arduğumu soğum näme aydım biznes edilmesek başta mene eşikten başladım. Ama yoşuk bilen слушай aydımda da goca biznes. Sen bile yürüdü vermeliler. Sonra biznes iki taraftan geliyor. Hevli oluyor. Atla yönde senem. Başlıyordum kömek ediyen. Ana. Böyle prodüsera tapıldı. Gence, gelecekte bir näme bir täze bir son kuvat täzeden bir gowy zatlar işlep başladınız. Onu görýän. Awa täze patpisini geçip bolanok. Biz gelecekte näkilli aydımlara garaşmaly. Türkmen halk aydımlardan başka afterski. Afterski aydımlar. Afterski aydımlara mişleýär täzer. Aydaýydın ýa-ýanlar ýeşiyor. Täzeliklerken. Ya hiç duet bolmaya. Näçe? Ya bunun stili вообще başka. Son kuvat вообще başkaça. Önkü aydımlar var ha. Awa. Täzeden rock stili. Şol real edip işläp oturlar. Täze ögüşkün berip ha. Doğru wagtlaşdyryp. Men bir aydımlaryny bir çalaja dinledim. Serdar Çarif bilen işläp berdiňiz, doğru dämi? Awa, Halifamyň aydymy, merhum Gulşun Aljanowyň aydymy. Näme aydym? Sen. Aha. Sen, düşlerimde sen, hoşlarımda sen, yönetin hova yedidim yönetin. Bakar ol gözler senin suratına, gicelerde gören kara saçlarını, ağırtlerde tatışyalı sen sirata. Nutifa Serdar Çağrı bilen şunyalı aydışık. Dişlerimde sen,
Hoşlarımda fin, yöne fin hava yediydim yöne. Слушай, nime, umuman bivriyim ve deyseler hadir başlar. Edip kıyırar diyorlar da. Yöne edil oňalym del şolaydım da bir hilek niyejnira aydan yermem taptılar, tuttular. Bilýän. Ha, onu dinlep görersin. Burada yuwaşykdan alyp gidýär da. Sen, düşlerimde sen, hoşlarımda sen. Vay, Gidip var ya. Kim ol? Kime diýen onu? Senlip. Kime diýen onu? Çift tarafta bir skala. Bara kerasa. Sekret. Ama Foo Fight's'ın bizim aramada maklatsan hoş gördük. Sanın sağ olsun. Indi. Bugün yanım şuun 8. Mart. Awa. Şuun 8 Mart bayramın kutlu olsun. Bugünüm Menden soğuk. Bivreyim van doğulan günü. Çapak çalalı. Yani bir administrasiyadan tüycülük sordu getirip vermelerini haiştik ya. Hava. Bu gepleşik yürüdü bir için yazılıp durdu. Haber mi yok Ne mi? da? Gepleşik iminle bir için mi? Ne için yok? Doğulan günü olsa. Yok, Gülküdükan prosto o doğun kardeşlerine artık mas çıktı edip doğulan gün bellemeyecek olup berik geldi. Men çıkışa var yani. Ben şu adet için doğulanına melek görmedim. Ne yaptın? Yok, hakam senin doğulanının bütün dünya belli sana doğulanın yok. Muman tortiyas bollu. Ona happy birthday. Biruna menki da. Hadi. Murat Onu. Battı Murat battı. Şu mat belleyin. Ya onun okulda da menki da. Ya sen çağın 14'ünde menki ömünde soğuk alıp bunu okma. Yok şu an Mart'ın Her kim doğulanını aytmasak bolýan bolsa. Yok Mart'ta gelip yolda onun okulda menki. Обычно balıklar 90% sonuda adamları. Vah. Ne balık göreyim ben bakalım. Dur. Yok dur. Ne mi? Biz var bir bilen 9'una verilsek bolýar. Häzir bilelikde Bivreyim bilen Bahar Hocayevanın doğulan günü için tüycülük torti na studio. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hanı tort, happy birthday. Değerde meni uğrada otur tordu. Meni adamdan ana. Uğra diýse de adam. Doğulanın gowalaydi. Doğulanın gowalaydi. Otlu. Doğulanın gowalaydi. Tort gelýänçe Murat dinleme bolýasy. Maňa da çykda juwalaydi. Ay sağ ola. Awa ýaşyňyz uzak bolsun. Awa ikiňizden. Awa umuman ýa-ki bellek geçsiňiz ýaly. Awa tunuq diýişkärler balyk bolýar diýdiňiz da bilýärmi? Men hayran galýan. Sen neme? Karata senin balık mı? Awa. Yo. Näme dat? Yılan. Yeah. Значит, yılan tunuq diýişkär bolmaýan eken. Ene biz ene şol. Ya Su yılan. Su yılan. Dawa gitdi ay daýdyň sen näme? Mınksu yılan eken, ne düşünükli. Ene bir näme beýlek. Kaçırok diye aydan. Ene çapak çalaýlyň şeýle ýaly. Yaşa. Awa takna çykan. Bahar bilen oğul bir sahna el sarpaylyň ha şey diýär. Size de tort der terpdir, gaýrat eder. Happy birthday to you. Happy birthday. Hani içiňizden jelanya aýdyň. 1 2 3 üfleň. Üf. 1 2 3 bala. Üf. Hani Üf. Çapak çalaly. Ýaşyňyz ýok bolsun. Awa görjekde gowalsyn. Adır administrasiyada bil haýyşda der ähli torty bölek bıçak edip bina adamlara faýlamagyny. Inni. Sürpriz mi haladyňyzmy? Denalarmy? Dawlaňyň ýokmy? Awa ýaşyňyz. Ya bara. Ýöne bizde ýene bir sürprizimiz bar. Awa. Geçen rajak sürpriz. İlk bilen Raşit dedemizde bilemiz oktuk doğrusyny dogry aýtsak. Bivreyim için. Ýöne bir görýärmi? Türkmeniň toy goşa-goşadan gele diýişýär. 2 doğulan günü gutlamaklyk üçin size aýratyn bir sürpriz. Başla. Ana. Aç. Yaşın mutlak bir duygununda Canlarım bağlı korkun kendine
Bakar, bakar. Tebe Canım gelmeden da orada. bakar, bakar. Yaşımı dokmadın. Haytına vermen bu gülü. Kevin. Bizi geçeceğim ver. Kevin. Ben bunu bakar geçeceğim ver. Bakar, oğul bey, doğruluğunu unuttu bolsun, uzak yaşan. Güleri gözü salmasın. Aydın varsın, şoğun varsın, hemmelerin haklı varsın. Hani şu paytaların happy birthday to you. Senin şarkıklı bu gününde, çay yoktur benim için bilde. Yaşın mutlu bir bu gününde, şarkılık bağıt varsın sende. Görüyorum ne diyor beni? Hudağa şükür o yerlerden geldim Muratcan, Chicago'da bugün. Tedbilen didarlaşan, fungo dişkerler ulan halifeler var. Divcan, yaşın udun mordan, bakarcan halife, finkârana ikûnnün. Finkâ ödüm yürütü barayan bilyan ödüm, zanın tavordan. Divcan yaşın udun mordan, göreceğin oğluk mordan. Qow mukaddes yerlerden gelen, qow füýüji arzularym bilen, käbiriňiz bilen görüşmedik mümkin, görüşmedik bolan bolmagym sebäbi fikrinji mart hemmäňiziň birinji bilen bayramy gutly bolsun. Hemişe owdan ýaşaň, parahat ýurdumyzdy, sungody söýýän, siz sungody ýaýratýan adamlarym bar içinde, dogry mı Naçan? Telefon usulen. Bir sungody çekdi. Awa birlenç tapar eşitip Ödüm hiç ýerde eşitmek, after school diýär. Ödüm eşitmek. Şu kadar ödüm dinlemen çıkardı şurayı. Dinlemen çıkardı. Hawa. After skydım. Yöne bir kalmayma sağım after school olsa. Kalmayma. After school olsa kan ya. Görersin bir gün gelir önüne öz doglun önünde slaydım aytıp beraydı ağam can yersin. Yok yok. Ahmet ağa gelir. Slaydım özüňem TikTok şördüm. İň bolman adamdam üstüne yıkıların. Döne. Slaydım. Damdam. Ayıp versem şu adamı. Ya damdam mara seni. Damdam. Damdam. Yere damdam. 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 Yağış yere damdam. Damdam. Gönlüm gidiyor onun tam tedişine boluşunu hayran nan. Zalayıcı hareket oy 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 oy. Tere day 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 oy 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 oy. Zalayıcı hareket oy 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 oy. Rekatoni mama. Canı da vardı. Çok sağ ol Ahmet ağa. Maktat full fashion. Bana da tavardım aydı. Murat Chicago. Di Pride might çak ne dip orada. Şeyle mi? Söz mü? Onunla Söz ver ilk yani. gepleşimde Chicago dip aytıp beren. Chicago. Murat Chicago. Di Pride'lar tapar ente. İşlemeli onunla. Gözle Canı tavardan. O don yaşa. Ay tam şeyina. Sağ ol amca. Yolun akbalı işin uğruna olsun. Indi.